قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. Hazreti Musa aytdi: "Men şol iş etdim, yani qatılın anjam berdim. Men ol halatda hata kılıp etdim. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. Pes men sizden korkup çıktım. Pes men Perverdigarım bana ilm ve hikmet ata etti. Ve meni Resulların cümlesinden edip peygamberlik verdi. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. Ve bu zat nığmattır mı ki sen bana minnet ettiyan Beni İsraillerini özüne benni edinip, gulam edinip, esir edip işlettiyan. قال فرعون وما رب العالمين. Firavun aytti: Rabbul Alemin deyip aytdiyan zatın näme zattır deyip. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. Musa aytti: Rabbul Alemin asmanların ve yerin ve şoların arasındaki zatların perverdigarıdır. Eger siz tesdiq etýän bolsaňyz. قال لمن حوله ألا تستمعون. Firavun etrafındakileri qarap aytdi: Musaň berýän jogabyny eşitýäňizmi? قال ربكم ورب آبائكم الأولين. Musa ýene beýan edip aytdy: Siziň de perwerdigaryňyz we odolky atalaryňyzyň da perwerdigaryňyzdyr diýip. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. Firavun aytdy: Tahqiq size iyi verilen Resulüňiz mecnundur diýip. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. Hazreti Musa ýene beýan edip aytdy: Maşryk bilen Magrybyň we şol ikisiniň arasyndaky zatlaryň perwerdigarydyr diýip. Eger siz akyl bolup fikir etseňiz, men aýtýan zatlarymyň dogurdygyny bilersiňiz diýip. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. Firavun aytdy: Eger sen menden başga bir huda tutunsaň, elbette men seni zindan bolanlaryň jumlasyndan aýlandyrar. قال أولو جئتك بشيء مبين. Musa aytdy: Aya bir roşan delil we mucize de getirsem de zindan etjekmi diýdi. قال فأت به إن كنت من الصادقين. Firavun aytdy: Getir şol aýtýan mucizeňi, eger dogurçy bolsaň diýdi. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. Pes Hazreti Musa asasyny taşlady. Pes şolada asa aşkara ejdeha boldy. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. O elini koltuğunu talıp çıkardı. Pes şolada şoň eli görýänlara nihayetde ak nurani bolup göründi. قال لمن حوله إن هذا لساحر عليم. Firavun Musa'nın mucizelerini görüp näme diýjeğini bilmäni, atrafyndaky oturanlardan çäre talap edipdir we aýdypdyr: Ey adamlar, tahqiq bu Musa nihayetde alim we bilýän jadugerdir. يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون. İhtiyar özünün jadalygy bilen sizi öz ýeriňizden we memleketiňizden çykarsyn. Pes näme diýäňiz we näme etmegi maslahat bilýäňiz diýipdir.
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين. Firavunun meşhurat etdiyen adamlar aýtdylar: Musanyň odagonyň işlerini tahira goý. Bu hakda azale etme. Eger şolar jaduger bolsa, sen şäherlere ma'murlaryny iýber. يأتوك بكل سحار عليم. Tahir bir mahir jadugerini getirdiler. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. Pes şol jadugerlerini belli bir wagta jem edildi. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون. Bu adamlara aýdyldy, aýa siz şol günne jem bolarsyňyzmy? Yani